Resmiler telekeçilerden yetimler üçin meýletin ýardam talap edýär. Lewawyň administrativ merkezinde we Farabda häkimiýetler telekeçilerden yetimler we maýyplar öýleri üçin mejbur haýyr-sahawat talap edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. 13-14 noýabr günleri Türkmenabadda, 15 noýabrda Farabda häkimiýet wekilleri ýerli telekeçiler bilen duşuşuk geçirip olardan yetimler öýüne we mümkinçiligi çäkli çağalar öýlerine saklanýan çağalar üçin pandemiýa wagtynda ynsanperwer kömek sorady. Häkimlik resmiýetleri Türkmenabadda we Farabda telekeçiler we gurup raýatlar bilen ýygnak geçirip olardan Türkmenabadda ýerleşýän yetimler öýüniň azyk, pul we derman üçinçiligine kömek etmegi tapşyrdy diýip habarçy aýtdy. Bir näçe Farably telekeçiniň ýygnakdan soň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä, resmiler karantin döwründe ynsanperwer kömek bermegiň her bir lewaply baý adamyň borjudygyny düşündirdi we olaryň eden ýagşylyklaryny hasaba alýanlyklaryny ma'lum etdi. Edilen ýagşylyklary hasabalar syp resmiler boş wada berdiler diýip bir Farably telekeçi anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Beýlek tarapdan türkmen resmileri lewapda telekeçilerden sorulýan haýyr-sahawat barada döwlet medeniýet serişdelerine çykyş etmeýär. Şol bir wagtyň özünde döwlet mediýasy ýurdun ösüşleri beslenýändigini tekrarlaýar we yetimler öýüniň azyk, derman we pul mätäçligi barada habar bermeýär. Lewapda geçirilen ýygnaklarda da häkimiýetler ýurdun başdan geçirýän ykdysady kynçylyklaryndan dil ýarmandyr. Resmiler azyk gytçylygy hakda Türkmenistanyň ykdysady çökkünligi başdan geçirýändigi barada hiç bir söz aýtmandyrlar. Gaýta bedew wady bilen ösüşe barýar diýen mazmuny sözler aýdylyp arkadagy öwüpdirler diýip habarçy ýygynaga gatnaşan telekeçilere salgynyp habar berdi. Eger hakykatdan ykdysadyet ösýän bolsa yetimler öýüne we mümkinçiligi çäkli çağalar öýlerine saklanýan 2000 töweregi çağı azyk gytçylygynyň we derman ýetmezçiliginden kösenmedi diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli efirde ady sapyr diýip üýtgedilen Lewaply telekeçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy häkimlik resmiýetleriniň Lewapda telekeçilerden talap edýän haýyr-sahawatynyň soraýan pullarynyň möçberi barada maglumat berdi. Onuň sözlerine görä resmiýetler her bir telekeçiden we guruply adamdan 20-30 miň manat möçberini çağalar öýlerine meýletin haýyr-sahawat eçilmegi berk talap edýär. Olar bu serişdeleriň yetimler öýleriniň azyk we derman üçinçiligine sarp ediljekdigini aýdýarlar. Habarçy telekeçilerden sorulýan kömegiň diňe bir haýyşdan ibaret däldigini, bu talaby berjaý etmedik telekeçilere gytaklaýyn haýwat atylandygyny, sebäbi munyň telekeçileriň arasynda öz bizneslerini hup awynmak gorkusyny döredenligini habar berdi. Bu bolsa sorulýan haýyr-sahawatyň meýletinligi ýa-da däldigi babatyna käbir soralar döretdi. Telekeçiler sorulýan pulu tapşyrmadyk ýagdaýynda öz işlerini we bizneslerini uly problemalaryň döremeginden gorkup pulu geçirdiler diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Lewapda häkimlik resmiýetleri şeýle ýygnaklary öňümizdäki hepde büdjet edaralaryny geçirmegi we olaryň her birinden 100 manat möçberini pul ýygnamagy planlaşdyrýar. Türkmenabadda we Farabda her bir guruply telekeçiden 20-30 miň manat möçberini, döwlet edaralarynyň 100 manat möçberini talap edilýän ynsanperwer ýardamlar Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýitileşip dowam edýän wagtyna hem de pandemiýa sebäpli ýurtda dürli çäklendirmeleriň saklanyp galýan wagtyna gabat gelýär. Mundan ozal türkmen häkimiýetleri apreliň ahyryna ýurdun günnägor sebitlerine turan harasatyň ideýany telekeçilerden Lewap we Mar welaýatyny dikeldiş işler üçin haýyr-sahawat talap etdi. Finçlere görä Türkmenistanyň haýyr-sahawat iş hakynaky kanuny döwlet häkimiýet edaralaryna hem de ýerli öz-özüni dolandyryş edaralaryna haýyr-sahawat gazanalaryny esaslandyrmaga ýa-da oňa gatnaşmaga ruhsat bermeýär. Ýöne kanunçylyk meýletinligi we kanunylyga esaslanýan haýyr-sahawat işini goldaýar we kepillendirýär. Ýurtda pandemiýa döwründe yetim çağalara edilýän haýyr-sahawat döwlet medeniýetine görä döwlet başdan derejesinde üns merkezine çekildi. Döwlet telewizionyasına görä prezident Berdimuhammedowyň özü geçen Thomas balyk tutup yetim çağalaryny ahyrlady. Iýulyň ortalaryna döwlet telewizionyasy prezidenti ilki bir köýlüň kenaryna ýüzü maskaly balyk tutýany görnüşde görkezdi. Soňra onuň tutan balyklary bilen enatasy çağalaryň naharlanyşyny görkezdi we yetim çağalaryň prezidenti okaýan alkyşlaryny eşitdirdi.